görme görüş. Magtymguly Buhara medresesinde okuyan wagtynda onuň ders berýän halipasy bolupdyr. Magtymguly öz halipasyna hormat bildirer eken. Ol medreseden gaýdyp gelenden soň hem her 2 ýyldan bir gezek Buhara gidip öz halipasy bilen duşuşyp görme görüş eder eken. Magtymguly bir sapar Buhara baranna şäher derwedesi bagly bolýar. Şahir ertire çenni galanyň daşyna galýar. Özü ýaly giýje galan adamlar şahyryň daşyna üýşýärler. Magtymguly olary bir näçe goşgusyny okap, dünýäniň geljeginden, boljagyndan gurrun berýär. Emiriň dargalary Magtymgulynyň bu aýdýan zatlaryny ahyryna çenni dinläp bolanlaryndan soň bu adam dünýäniň guruluşy hakynda ýangraýar. Geljegi, boljagy Hudaýdan başga adam bilmez diýip şahyry zynnany salýarlar. Magtymguly hat ýazyp bir adamdan öz halipasyna iýberýär. Halipasy bolsa emirden diläp Magtymgulyny halas edýär. Magtymguly halipasynyň ýanyna baryp saglyk amanlyk soraşyp bir näçe gün Buharada bolup soň öz ýurduna gaýdýar.